Bilerek ýeňsiz köýnek geýip çykdym. Çünki protest etmekçi. Meniň bir sany wideoma aşagyna bir ildeşimiz kommentariý ýazan. Şu kommentariýany okajak. Soňra sebäpini düşündirip bereýin. Ýalňyş düşünmäň. Emma bu ýurduň bu ýagdaýyna diňe prezident we beýlekiler günäkär däl. Halkyň hem günäsi ulakan. Ýurduň içinde gaty kän haramlyk bar. Men sada halkyň gürrüňini edýärin. Haram toýlar, içgiler, gyz-gelinleriň açyk geýinmeleri, gybatlar, ýalanlar we başgalar. Bular Allanyň haram eden zatlary. Meselem, sen, dogan, ekrana gelipsiň. Ýeňsiz köýnekli. Gaş çyzylan. Başyň açyk we kanundan gürrüň edýärsiň. Hiç kim özüniň ýalňyşlaryny boýun almak islänok diýip gülüpdir. Başgalaryň ýalňyşlaryny düzeltmek isleýärler. Tak şto, üstümize daş ýagmasa razy boluň. Alla hemmäňizi görüp dur. Nisa süre aýat 62. Başymyza gelenler öz eden etmişlerimiz sebäpli. Ine, bir sany ildeşimiz şunuň ýaly ýazan. Indi men ýurduň içindeki goşa dyrnak içindeki dini ýiti imanly hojalara ýüzlenýän. Jennet eneleriň aýagynyň astyndadyr diýeňiz. Eger jennet eneleriň aýagynyň astynda bolsa, näme üçin Bu ýurduň eneleri ýurtuň daşyna çykdy. Bu eneleri dogan çagalar ýurtuň içinde galyp aglap ýör. Bu eneler ýurtuň daşynda aglap ýör. Şu ýerde 70 ýaşynda, 70 ýaşyndan geçen enelerimizi görýän. Garry hastalary bakyp, erkek hastalary zenan hastalary bakyp, kesel bolup, özleri hasta bolup, köpüsi ölenlerem bar. Türkiýede galan ildeşlerimiz, garry zenanlar, eneler. Bularyň habaryny näme üçin almaýaňyz? Bärde maňa akyl satýan bolaňyz, maňa din öwredýän bolýaňyz. Metjitlerde wagyz beren wagtyňyz näme üçin soramaýaňyz? Näme üçin bu meseleleri orta getirmeýäňiz? Bu ýurduň zenanlary, eneleri näme üçin dogan çagalaryny taşlap ýurduň daşyna çykmaly boldy? Çagalaryny bakmaly, bakmak üçin ýurduň daşyna çykdylar diýip bu meseleleri näme üçin orta getirmeýäňiz? Maňa ýeňsiz köýnek geýdiň, gaşyňy boýadyň, başyň açyk diýýän bolýaň. Kanun okaýaň, kanun öwredýän diýýän bolýaň. Näme, kanuny ýapyk perenje geýip okamalymy? Şu wagtymy kanun kabul bolýa? Bizeriň halkyň pulundan, hazynanyň pulundan aýlyk alyp oturyp metjitlerde wagyz berýäňiz. Ýöne ýurduň bir sany meselesini orta getirmeýäňiz. Çagalaryň bolup ýürüşini, gynalyp enesiz atasyz ulalýan, söýgüsiz ulalýan çagalaryň problema meselesini orta getirmeýäňiz. Işsizligi orta çykarmaýaňyz bu meseleleri. Sadaja gelin-gyzlaryň başynyň açyklygy, ýeňsiz geýim geýeni, şu zatlaryň bilen alada edýäňiz. Size näme? Bizeriň nähili geýinenimiz bilen, näme edip ýörenimiz bilen size näme? Ýurtuň içinde ýaşajyk gyzlar bozulyp ýör. Onyam bozanlaram siziň Metjidiň içinde, jaminiň içinde oturyp wagyz berýän garny garynly adamlaryňyz bar-ýa. Ana şular bozup ýör. Utanmadan garnyny çişirip, gyzy bilen deň, öz çagasy bilen deň çagalary bozup ýörler. Gün bolmasa hem günaşa gelip dur bize o habarlar. Utanmaýaňyzmy? Öz çagaňyz ýaly çagalary eliniňizi dokundyrmaga utanmaýaňyzmy? O pahyr çagalar kimi ýetim, kimi pahyr, garyp, maşgalasy ýeter-ýetmezlikden şuny ýaly işleri edip ýörärler. Köpüsi jahil, bilimsiz galan, akyly ýetmeýän çagalar. Utanmadan şulara dokunyp ýörsüňiz. Garnyňyzy çişirip. Utanyň. Bu wagyz berenlerem wagyz berýäňiz. Şu zatlardan näme üçin habar almaýaňyz? Bu ýurtuň zenanlary, bu ýurtuň çagalary, gyz çagalary näme üçin bozulyp ýör demeýäňiz? Siz ýiti dinçi, imanly hojalar. Biz zenanlar bilen işiňiz bolmasyn. Biziň nähili geýnenimiz, näme iş edenimiz bilen işiňiz bolmasyn. Siz oňa garyşmaň. Siz eger dogrudanam musulman bolsaňyz, diniňiz ýiti bolsa, ýurtuň problemalaryny, ýurtda haramçylyk kim edip ýörýän, kim halkyň hakkyny iýip ýörýän, halkyň günäsine girip ýörýän, ine şulary, şular hakynda wagyz beriň. Şulary ortaga çykaryň. Şular hakynda gürrüňdeşlik geçiriň metjitlerde. Yslam dininde adamyň hakkyny ýemek uly günädir diýýärler. Eger uly günä bolsa siz şu ýurtuň içinde ýaşap şu zatlary görmeýäňizmi? Näme üçin şuň ýaly yslam dininde adam hakkyny ýemek uly günädir dep şu haram ýep ýörenlere wagyz bermeýäňiz? Bu zatlary görüp bilip ses çykarmaýan bolsaňyz onda siz dilsiz şeýtan bolýaňyz. Adamlara jähennemden, jennetden wagyz berýäňiz, bir zatlar öwredem, düşündirýän bolýaňyz. Ýöne siz gaty gowy bilýäňiz jennet bilen jähennemiň nirdeligini. Jemgyýete sabyr et, şükür et diýip öwredýäňiz, wagyz berýäňiz. Ýöne näme üçindir özüňiz Sabyr etmeýäňiz, şükür etmeýäňiz. Uly-uly jaýlarda, gymmat bahaly jaýlarda ýaşaýaňyz. Aýagyňyzyň aşagynda gymmat bahaly awtoulaglar bar. Siz näme üçin şükür edip, sabyr edip ýaşamaýaňyz? Näme üçin bize şükür ýa-da sabyr et diýe wagyz berýäňiz? Men din hakynda köp gürrüň etmegi gowy görmeýän. Näme üçin diýende, din meniň üçin bir garanlyk guýy. Soňy görünmeýän bir guýy. Onuň diniň içine girseň, çykmak gaty gyn. Her kimiň bir ruhy dünýäsi bar. Farkly düşünjeleri bar din hakynda. Meniňkem şunuň ýaly. Meniň düşünjem bir Ýaradan bilen adamyň arasyndaky bir dialog din. Şu din hakynda kommentariýa ýazan ildeşlerime ýüzlenjek. Siz ýurtuň içindeki zatlary, problemalary üstüne ýapyp aýal gyzlaryň üstünden düşýäňiz. Ýok munuň ýaly geýinme, ýok munuň ýaly etme, makiýaž etme. Başyň açyk bolmasyn. Ýagny sesiňi çykarma. Gürlemeli däl. Zenan maşgala. Dep şuny ýaly edip zenanlaryň hemme nämeleň arasyna girjek bolýaňyz. Çünki zenanlardan gorkýaňyz. Zenanlaryň, eneleriň güçünden gorkýaňyz. Zenanlaryň näme giýeni bilen, näme edeni bilen işiňiz bolmasyn. Bolmasa daşyň nirden, haçan ýagjagy belli bolmaýar. Ine şu wagty görýäňiz daş nähili ýagýa üstüňize. Dini hemme ýere garyşdyryp taşladyňyz asyl siz haramlyk edip ýörsüňiz. Zenan maşgala haram däl zenan maşgala bir enedir. Zenan ildeşlerim sizem şunuň ýaly protestiňizi ediň. Gorkmaň.